Eziz watandaşlar! Mähriban halkym! Türkmenistan rowaçlygyň Watany diýlip yglan edilen 2019-njy ýyl tamamlanyp barýar. Ýene az wagtdan biz 2019-njy ýyl bilen hoşlaşyp, täze 2020-nji ýyly garşylarys. Geçip barýan ýyl mähriban halkymyzyň durmuşynda düşümli ýyllaryň biri boldy. Biz rowaçlygyň, zähmet ýeňişleriniň ýyly bilen hoşlaşýarys. Täze ýylyň garşy alynýan hem birek-birege gowy arzuwlaryň aýdylýan pursadynda siziň ähliňizi täze 2020-nji ýyl bilen hem tüýs ýürekden gutlaýaryn. Täze ýylda hem size üstünlikleriň hemra bolmagyny arzuw edýärin. Täze 2020-nji ýyl türkmeniň müçe hasaplanýar. Esasy häsiýetleri zähmetsöýerlik, işeňňirlik, kynçylykdan gorkmazlyk, töwekgellik bolup, ol arman, ýadaman işleýän janly. Şonuň üçin hem syçan ýylynda bol hasyla garaşylýar. Mähriban halkymyz 2020-nji ýyly hem uly ynam bilen garşylaýar. Ýurt ähmiýetli özgertmeleri amala aşyrdy. Ne giň hem gerimli işlere badalga berdi. Türkmenistan Watany ýylynda Ahal welaýatynda tebigy gazdan ekologiýa taýdan arassa benzin öndürýän dünýäde ýeke-täk zawody işe girizildi. Paýtagtymyzda we ähli sebitlerde täze mekdepleri, çagalar baglaryny, köçeleri, köp sanly beýleki desgalary açdyk. Bagtyýar ene maşgalalaryň müňlerçesi has oňaýly ýaşaýyş hem jaýlaryň toýlaryny tutdular. Suw arassalaýjy desgalar, ýyladyşhana toplumlary, beýleki desgalar açylyp, müňlerçe täze iş orunlary döredildi. 2019-njy ýyl tutumly işleriň başy başlanan ýyl hem hökmünde ýatda galar. Ine, biz ýokary tizlikli Aşgabat, Türkmenabat awtomobil ýolunyň gurluşygyna badalga berdik. Ahal welaýatynyň hem dolandyryş merkeziniň düýbüni tutduk. Altyn asyr Türkmen kölüniň sebitindäki Ak ýaýla suw howdanyň töwereginde durmuş-önümçilik hem toplumynyň gurluşygyna badalga berdik. Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň ikinji mejlisinde biz döwlet hem häkimiýetiniň kanun çykaryjy wekilçilikli edarasynyň işini kämilleşdirmek bilen hem bagly wezipeleri kesgitledik. Ýurdumyzy 2020-nji ýylda durmuş-ykdysady taýdan hem ösdürmegiň esasy ugurlaryny makulladyk. Biz täze ýyl Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň mejlisinde döwlet durmuşynyň örän bir möhüm meselelerini ara alyp maslahatlaşarys. Häzirki döwürde ýurdumyzyň oba hojalygynda düýpli özgertmeler durmuşa geçirilýär. Merdana daýhanlarymyz bereketli türkmen topragyndan, ine, şu ýylyň hem.